هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون. Kafirler ve münkerler özlerine burhan ve delil gelenden soň hiç saatga muntazir däldirler, meger şolara feriştelerin gelmegine muntazirdirler, ya Hudaýyň azaby gelmegine muntazirdirler, ya Hudaýyň bäzi nişanalary gelmegine muntazirdirler. Hudaýyň bäzi nişanalary gelen gününe, yani kıyamatyň uly nişanalaryndan bäzisi zahir bolan gününe bir ahadiga iman nef bermez. Eger odol iman kesbetmedik bolsa, ya imanynda salih ameller kesbetmedik bolsa, sen şolara aýt, siz muntazir bolun, biz de muntazirdirz. İnnellezîne ferraqû dînehum ve kânû şi'an leste minhum fî şey'. İnnemâ emruhum ilallâhi thumme yunebbi'uhum bimâ kânû yef'alûn. Tahqiq oltor adamlary ki dinlerini bölek edip her no ýollar çykarpdylar we farqa bolupdylar. Sen hiç bir zatda olardan däldirsiň. Sen olar bilen jedel etme. Olaryň işi Hudaýadyr. Ondan soň şolaryň etýän amellerini bir edip özlerine habar berer. Men jaa bil hasanati falahu aşru amthaliha ve men jaa bis sayyiati fala yujza illa mithlaha ve hum la yuzlamun. Her kim bir yaxşı amelini anjam berse, pes şoňa 10 barabar sowap beriler. We her kim bir ýaman iş etse, şoňa bir günah ýazylar, öz misli ýani ceza berler. We şolary artykmyş günah ýazylyp zulmedilmez. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Sen aýt, tahqiq meniň perwerdigarym meni dogry ýola hidayet etdi. Ol dogry dindir, Ibrahimiň milletidir ki batyl dinlerden pek bolup hak dine maýil bolup müşriklerden däldir. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Aýt, tahqiq men namazym we qurbanlygym we meniň hayatym we ölümüm hemmesi Hudaý üçindir ki ol tamam alemiň perwerdigarydyr. La şerike lehu ve bizalika umirtu ve ana awwalul muslimin. Ve onun şeriki yoktur. Ve şu tevhid bilen maňa emredildi ve men musulmanlaryň awwalydyr men. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. Aya men bir Allah'dan başga bir perwerdigaryny talap edeyinmi? Ve halaniki şol bir Allah hemme mevcudatyň perwerdigarydyr. Ve hiç insan bir teleki amelini etmez, meger etse şonuň webali özüne bolar, başgalara bolmaz. Ve hiç bir ahadiň günäni götermez. Ondan soň öz perwerdigarynyň tarapynadyr öwrülip barjak ýeriňiz.
pes sizlere habar berer näme zatda muhtelif bolýanlaryňyzy. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. والله تبارك وتعالى sizi yerin yüzünde halife eden we bäzilerin derejesini bäzilerden artyk eden ta sizlere beren zatlarynda sizi imtihan etmek üçin tahqiq sen Perwerdigaryň çakkan azap berýändir we gafurdur, magfirat eder we rahimdir, bendelerine rahmet eder.